Salamu alaikum qadırdan dostlar. Qowmiýa diýleňiz janyňyz sagmy, salamat ýörmüsiň. Her biriňizde bir can saglar da ödýän. Mehriban dostlarym. Indi men şeýlerek bir gysgaçyk bir dat görüň berjek. Bizim öz Türkmenistanymyzda öndürilýän ýürüýte bir gowdat da. Näme dat bilýärmi? Ine gorkadaýyn. Şuňa näme diýilýär? Baraňsyňyz dine. Buňa pomidor diýilýär. Örekene gorkadaýyn. Ne her hile görnüşde gatygy ödüm tüýji dünýä boýunça ýalňyşmasam eşitişime göre yer ýüzi boýunça diňe Türkmenistanda öndürilýär diýişdi. Bilemek üçin ýalanmy? Men Türkmenistanda ýani hiç ýerde göremek, şu Türkmenistanda bizde berdi. Daha Suudi vilayette Andrei diýilen ýerde köni dilde aýdylan Andrei. Şu Andrei öndürilýär. Ine umuman şeýle bar. Plus ýene şonda ine şu zat pomidor bilen çörek dary. Gepim tundy. Çörek ýok diýär. Ine de çörek şi. Garasyňyz sarıjy çörek. Näme üçin sary? Kädil çörek. Balyaly. Şu çörek bilen pomidor ýeseň garnyň doýýar. Onda da garnyň doýmasa, neşerde bizim Türkmenistanymyzda öndürilýän ýörüýte awçy sosiskasy bar. Şonu onda da garnyň doýmasa, onda olarak sosiska. Onda da doýmasa da kol işden gägir, garnyň doýar belki. Bolýa değişmek gowdat, gülüşmek gowdat. Muanne bizim özümizde öndürilýän önümleri görkezdim. Bu da şükür bizim yurdumuz barha gün-günden öňe ösýär, gün-günden öňe barýar. Şoň üçin öz toprağymyzda geljek ýer ýokdur. Ýeke maslahatym size ýadyňyzdan çykarma. Samsyk adam bilen gepine gitmeň. Haramdada haýwan, eşek, konçunlugy toran adamlaryň sözüni dinlemeň. Özüňiziň aklyňyz şu ýeriniňizde bolsa, her kime Hudaý Taala akyl beripdir, dogrymy? Her kimin öz akly bar. Aklyňa da göre hereket edin. Akylsyz bolsaňyz, watan dönükleri ýalyp oturarsyňyz düşman edip. Olarda watan ýok. Siziň watanyňyz bar. Oňa da Türkmenistan diýilýär. Şu öz watanyňyzyň badygyny gowyň. Ýygyňyza da gelin. Gatgowda da eken. Hudaý bar. Bir özümüzde yurdumuzda öndürilýär. Yer ýüzünde barmy ýöne şu zat, wapşyta. Sonra komentarda ýazyň şonu. Başta bolganda. Ýygyňyza gelin.